Günaydın gowmy ýagdaýlaňyz. Men entägim ýatamok. Karoçy ertede manifesto başlaýas. Şoň videolaryny taýinleşdirdim. Entägim diýnemok. Karoçy tema bu del. Ine ýaňşy videolar taýinlap oturkam. Bir zat wagtyny görmeli boldum-da arhiwa girdim. Arhiwa girdim bolin 2023-nji ýylda manifest defterimi goýupdyryn. Ustak bir zat ýazdym. Häzir bolsa paýlaşjak diýipdir. Nädir ekrana goýar. Näme ýazdym kamy şo defterim nerede diýip bara gözleşdirip çykdym. Karoçy ulanmayan zatlamy divanyň aşagyna goýan, galerleýän açdym bolin. Ona tapmadym, başga defterimi tapdym. Köne defter. Aha. Prosta bara. Bu her gün ýazýanym da bu prosta belli edip goýanym. Onu o kaptamağımda Allah. 23-nji ýylyň awgustyň 18-nde ýazdyr. Ben Aynur Angel, gerçekleşmiş hayallerim. Figuramy ettirdim diýipdir. Awa. Ol bolle. Burnumy ettirdim diýipdir. Olam bolle. Ewropa gittim. Maldivlere gittim diýipdir. Gittim. Paris gördüm. Amerika'ya gittim. Yok bu bolmaýanlar. Çok zengin oldum. Şükürler olsun. Aylık gelirim 15.000 demişim. Daha çok şükürler olsun. Evlendim. Tamam oldu. 200 çocuğum var. Bu olmadı. Kendi işimi kurdum. Öde işimi kurdum deyip ayne şu hop deyip manifesti gaydarlığın gurlaşyana öde işim var ya da şol. Seviliyorum. Şükürler olsun. Brand eşikler giyen deyipdir. Aha. Mısır'ı gördüm. Kahvecana gittim. Elhamdülillah. Çok mutluyum. Şükürler olsun. Evlilik teklifi aldım. Ay bulan mücadele edipdir namın yok orada evlendim deyipdir. Berdi evlilik teklif deyipdir. Navu aldım. 2 kere aldım galiba. 3 kere mi? Hayatım harika. 2-3 gedek diýenim var. Her gedek evlilik teklif zamanına urşýadyk şondan. Her seferinde uzuyordu. Hayatım harika. Şükürler olsun. Aşağılarını okumayacağım. Biraz özel. 25'den evlilik olmadı. 25'den 19 olupdyr. Özü var ýazgy he. Yani alınan bir bellik. Şo wagtlar, şu zatlar boljagy keleme degelen ok. Şo wagt, şu ýazan zatlam ullukan zatlar men üçin. Ýazan wagty adam energi berýär, bilýärmi? Hiç saat diyeceklerdi ýazaýyn da. Hiç saat mendin ýazyn. Bolan şekeline bir listalyň da gysgaçyk ýazyn. Awa, muny aldım, muny etdim, muny goýdum diýip çykýadyn boly. Paka şondan başlaň. Onuň ýagdaýyňyz bolanyny diýip öwrenirsiňiz. Şunu ýazan wagtym menemin tab dogry öwrenmedikdim, menem öwrenjedim. Ha bolup durar şonu da.